Aknabat bilen Ogulgözel, Aýnabat, Gülbahar, Täçnabat, Maýsa, hemmejäňiz jem bolup, öz ornuňyzda gezip, ýaşlarymyzy şu günki şatlanýan gününde şatlygyny deňje paýlaşyp, Süýji arzuwlaryňyzdan arzuwlap bermegiňizi haýyş edýän. Mümkin bolsa ene-atalarymyz Amangylyjakga, Ýazgül gelneje, Aýhanja, şulaň ýanynda ene Sahyguly Aýnur jigim. Ine bu gün siziň dabaraly durmuş toýuňyz dowam edýär. Ene-atalarymyz gelýänçä sizi şu şatlykly pursadyňyzda aýratynlykda ýat ülkelerde okap ýören Ine, jigileriňiz Aga Rejep bilen Täzegül jigimiziň adyndan. Täzegül jigimiz, soň size-de üstünlik hemraňyz bolsun! Okuwlaryňyzy sag-amanja tamamlap, ojagyňyza gowşup, toýlar toýlamak nesip etsin! Uly hormat bilen ýaşulymyz Aýhanja, ene-atalarymyz Amanoljakga. Şeýle-de Nyýazgül gelneje öz ornuňyzda toý mikrofonymyzyň başyna çagyrýan, atlary agzalan ene-atalarymyz, hormatly enelerimiz, abalarymyz, hormatly agalar, gelnejeler, doganlar, ýaşuly doganlarymyz, hemmejäňiz jem bolup, öz ornuňyzda toý gutlamagyňyzy haýyş edýän. Ýazygül gelneje, ojagyňyzda toýlaýan toýlaryňyzy ýüregimizden gutlaýas, toýlaryňyz gutly bolsun, toparymyzyň adyndan ýaşlarymyz bagtly bolsun, Allajan döwletli maşgalaňyza gadam basan gelin aýagy düşümli bolsun, gelin salamy mübärek bolsun, ojagyňyzda ýaýradanyňyz toýdan bolsun. Uly hormat bilen Sahyguly Aýnur jigim dabaraly durmuş toýuňyzy gutlamaklyk üçin ilki bilen ene ýaşulymyz Aýhanja nobaty geçirýäs. Aýhanja baş üstüne uly hormat bilen nobat siziňki. Hawa, size gelen myhmanlar, agtyjagym Sahygulynyň, gelnim Aýlaryň, Aýnurjanymyň toý, durmuş toýlaryny gutlaýan. Toýlary gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Hemme balalarym bagtly bolsun. Aýhanja köp sag bolsun aýdýan, janyňyz sag bolsun. Ogullaň arasynda, gelinleň arasynda başyň dik bolsun, ömrüň uzak bolsun. Gelin salamy mübärek bolsun, agtyk gelniňiziň aýagy düşümli bolsun. Şanly mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, jigilerimizi gutlamaklyk üçin ene-atalarymyza nobaty geçirýäs. Amangylyç akga, Ýazgül eneje baş üstüne nobat siziňki. Hawa, toýa gelen hormatly myhmanlar! Ilki bilen-ä siziň hemmejäňizi bizi sylap toýumyza geleniňiz üçin köp-köp sag boluň, toýuňyzda gaýtsyn! Ine şu gün oglum Sabyrynyň durmuş toýuny toýlap otyrys. Goý bularyň janlary sag bolsun, gazyklarynda goşaja galmasynlar, bagtly-tagtly bir abraýly maşgalalar bolup ýetişsinler. Hawa. Hemmejäňizi-de toýa sylap geleniňiz üçin sag boluň. Gazakdakylaram görüp atlymy ýöne sesi eşdilmez. Ýok bärik garadam bärik kamera garadalyň kamera Häziriniň adyndan hawa. Kamera garadalyň ha ha. Aga Rejebiň adyndanam hawa hemmejäňizi şu toý bilen gutlaýas. Bagtly bolsunlar, tagtly bolsunlar. Bir ilimize günümize wepaly ogullar gyzlar bolup ýetişsinler. Mana şu gün hojalygymyzda Sahyguljanyň durmuş toýy. Sahygulla Aýnurjan bagtly boluň. Geljegiňiz görjegiňiz gowulyk bolsun bagtly tagtly atly abraýly maşgalalar bolup ýetişiň. Aga Rejep jan we Täzegül janyň adyndanam gutlaýdym. Sag boluň, ene-atalarymyz arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size sowgadyňyzy gowşurmana ygtyýar berýäs. Ýaşlarymyz ene-atalaň arzuwlarynyň saýasynda bagtly bolmagyňyzy arzuw edýän. Gelip-gelen söýgüňiz, myhmanyňyz ýeke-täk bolsun, oň bolsun. Ene-atalarymyzyň adyndan owadan sowgadyňyz gutly bolsun. Kursdaşlaryny sylap gelen ejelerem bar. Sahygulyň kursdaşlarynyň hormatly ejeleri, toýumyzyň hormatly gutlagçylary, toýumyzyň hormatly myhmanlary, geleliň, atlaryňyzy agzap durmazdan agzybirlik bilen. Toý mikrofonymyzyň başyna çagyrýan kursdaşlaryň ejeleri gelýänçä, şu ýanda Amangyl jakga bilen Ýazgül gelnejäň on ýyllap bile jokan bir mahalky klasdaş oglan gyzlary, toýumyzyň hormatly gutlagçylary, uly hormat bilen agalarymyz, ejelerimiz, doganlarymyz, hemmejäňiz jem bolup öz ornuňyzda toý mikrofonymyzyň başyna çagyrýan. Mümkin bolsa baş üstüne, aýdym-sazyň wagtyny alman, märekämizi garaşdyrman, öz ornuňyzda gelmegiňizi haýyş edip, Sahygulyň kursdaşlarynyň ejelerine nobaty geçirýäs. Geleliň, doganlarymyz, uly hormat bilen nobat siziňki. Ýazgül, hojalygyňyzdaky toýuň dabarasyna goşulyp tüýs ýüregimizden gutlaýas. Allajan gelen gelniň aýagy düşsün, ojagyňyzda hemişe toý bolsun. Sahyjan, kursdaşyň, doganyň Ahmetjanyň adyndan gutlaýan. Iň gowy arzuwlary arzuwlaýan. Diňe toý bolsun ojagyňyzda Allajan, süýjülikde gatnaşalyň. Sahyguly, bu gün seniň durmuş toýuň. Mydama bagtly boluň, bagtly ýaşaň, janyňyz sag, ömrüňiz uzak, yrsgalyňyz, döwletiňiz artsyn. Bu gün öz çagalarymyň adyndanam, kursdaşlarym Merdanjanyň, Suhanjanyň adyndanam gyzgyn gutlaýan. Ýazgül gelniň aýagy düşümli bolsun. Sahy senem gelniň bilen bagtly durmuşda ýaşa. Bizem çagalarymyzyň adyndan, aňyrda okap ýören okuwçy dost-ýarlaryň adyndan, Aga Nurjanyň adyndan tüýs ýürekden gutlaýas. Toýuňyz düşümli bolsun. Sag boluň, biraz garaşalyň. Şu ýana Sahyguly bilen Aýnury sylap gelen kursdaşlaram bar. Toýumyzyň hormatly gutlagçylary, kursdaşlar, baş üstüne nobat siziňki. Kursdaşym Sahyguly, Aýnur bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Allajan durmuşyňyz diňe durmuşyňyz diňe gülläp diňe ähli gowulyklary size arzuw etýän. Şu toýy arzuwlap gelibilmedik ähli kursdaş gyzlarymyzyň, kursdaş oglanlarymyzyň ählisiniň adyndan hem tüýs ýüregimden gutlaýan. Sahyş Aýnur bagtly boluň bagtly ýaşaň. Sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, mertebäňiz belent bolsun, myhmanlar, kursdaşlar, ejelerimiz, doganlarymyz, ojagyňyzda toýly günlerde nesibäňizde bolsun. Aman. Sag bolsun, sowgadyňyz gutly bolsun. Päk bolmaly ýürekdäki namalaň. Azap bilen ýetseň maksat-myrada, Halal datly bolar terin miweleň. Hakyň şypasyn diýseň nazaryn, Jeňden gybatlardan daşda durmaly. Görjek diýseň bu durmuşyň hözirin, Öý-ojagyň halallykdan gurmaly. Çarhy pelek aýlanyber durmada. Han baýramynyň ojagynda ullakan toý toýlanyp otyr. Klasdaşym Ýazgül Amangylyç siziň perzentleriňiziň ýagşy bagtlary bolsun Allajan mydama ojagyňyza toý diýip geleliň. Alan diplomlaryňyz nesip etsin. Işiňizde abraý bersin. Ne gatnaşylmadyk klasdaşlarymyzyň adyndanam gutlaýas. Hawa, joram, klasdaşym Ýazgül Amangylyç. Ilki bilen-ä sizleriň gelin salamyňyzy gutlaýan. Sahygül bilen Aýnur bagtly bolsunlar. Yrsgallary, döwletleri kän bolsun. Gelen gelniň aýagy düşümli bolsun. Ikisiniňem alan diplomy durmuşda bir yrsgally, döwletli bir ömürli diplomlaň biri bolsun. Mydama hojalygyňyzda toýlar ýaýrap dursun, bizlerem şol toýlaryňyzyň şaýady bolaly. Mydama gapyňyzdan toý diýip geleli. Ýazgül enejan klasdaşlary, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, mertebäňiz belent bolsun. Sowgadyňyzy gowşurmana ygtyýar berýäs. Ýaşlarymyz, ejeň klasdaşlarynyň adyndan owadan sowgadyňyzy ýürekden kabul ediň. Janyňyz sag bolsun! Ýazgül gelnejeň ojagynda toýly günlerde nesibäňiz bolsun! Ömrüňiz uzak bolsun! Ýaşlarymyz bagtly bolsun! Halaldan gowşulan owadan sowgadyňyz düşümli bolsun, toýly sowgat bolsun! Gowşulan sowgadyňyzy toýlardan almak nesip etsin! gutly bolsun ýaşlarymyz. Gowşurylan sowgatlaryňyzy ýüregimizden gutlap, ýaşlarymyzy dabara durmuş toýy bilen dowam etdirmeklik üçin uly hormat bilen Amanalja han klasdaşlary, toýumyzyň hormatly gutlagçylary, uly hormat bilen agalarymyza, ejelerimize nobaty geçirýäs. Baş üstüne. Ýogalanda uly dabara toýlaryňyz mübärek bolsun, gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Ömür ömür boýunça bileje garrasynlar, janlary sag bolsun. Amaş toýuňyz gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Saglygyny toýa geleliň. Amaş klasdaş toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Bizi-de Hudaý ýetirsin Allajan. Dawudymam goşulmaga rugsat edin. Ana Hudaýa şükür ojagynda ullakan toý bolup dur Allajan toýlar toý ulaşsyn gelen gelniňem aýagy düşsün gelin salamy gutly bolsun Allajan mydama ojagynda toý ýaýrap dursun Sahyguly Aýnurjan bagtly tagtly gelinleriň biri bol Alla mydama şul ojakda toý ýaýrasyn. Gutlaýan. Klasdaşym hem goňşym Aman, Ýazgül toýuňyz gutly bolsun. Mydama çagalaňyza buýsanyp ýaşaň. Hawa jaram Ýazgül, klasdaşym Aman men Toýgulynyň görküp oturan durmuşdan bugün gutlaýan. Bagtly bolsunlar. Diplomam nanly bolsun, yrsal döwletli bolsun. Aman Ýazgül toýuňyz gutly bolsun. Elmydama ojagyňyza toý getireliň. Ullakan toý dabara Allajan gelin aýagy düşsün. Indiki toýy bäbek toýumyz bolsun. Elmydama ojagyňyzda toý Sag boluň. Aman boljakgaň klasdaşlary, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mertebäňiz belent bolsun. Aman boljakgaň ojagynda toýly günlerde nesibäňiz bolsun. Gatnaşýan jora gyzlara nobaty geçirýäs. Gudalar baş üstüne nobat siziňki. Hawa jigim Aýnur. Gelen öýüňe aýagyňy düşsün mydama şul öýde gülüp oýnap gez. Ejeňe, ataňa hyzmat edişiň ýaly gaýynlaryňam içinde hyzmat edip abraýyň artsyn. Hawa baldyzym Aýnurjan, bu gün söýen ýaryň bilen tutup oturan bagtly nika agşamyny tüýs ýüregimden gutlaýan. Bagtly boluň, goý siziň bagtyňyz baharda açylan bägüller ýaly açyk bolsun, durmuşyňyzyň her bir güni süýjülikden doly bolsun. Aýnurjan, bu günden başlap söýen ýaryň bilen gadam goýjak ilkinji durmuş ýoluň gardan ak, güldenem päk bolsun. Bagtly boluň, goşaja garra. Aýnurja tutup oturan durmuş toýuň gutly bolsun. Sizem söýgiňiz päk, nikaňyz ýeke-täk bolsun, bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Aýnur Tahygul bagtly boluň. Aýnurja Tahygul akga bagtly boluň. Joram Aýnur bagtly bol, bagtly ýaşa. Aýnurjan, Sahyguly, siziň bu günki durmuş toýuňyzy tüýs ýüregimden gutlaýan. Size söýgüde ýörejek ýoluňyzda diňe aklyk, päklik arzuw edýän. Aýnurjan, eneňe, ataňa wepaly, mährem gyz bolşuň ýaly, gaýynlaňa-da mährem gelin bol, bagtly boluň. Aýnurjan bagtly bol. Sag boluň, gudalardan gelen myhmanlarymyz arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Durmuşa çykarýan gyzyňyz, joraňyz bagtly bolsun. Gudalaň adyndan owadan sowgadyňyzy ýaşlarymyz ýürekden kabul edeliň. Owadan süýjülik torty ýa. Sowgadyňyz gutly bolsun ýaşlarymyz Gudalaň adyndan taýýarlanan sowgadyňyzy ýüregimizden gutlap, şu ýanda gowşurylan sowgadyňyzy ýüregimizden gutlap, toýly sowgat bolmagyny arzuwlap, toýumyzy bezäp oturan bagşylarymyza nobaty geçirýäs. Arzuw aýdan Gurban Durdyýewleriň neberesi Ana Sahygulyň hormatly doganlary, gelnejeleri, ejeleri, döwlet ojagymyzy ýakyndan-daşdan sylap gelen toý märekämiz siziň üçin. Ene-atalarymyz Ynam Aňyljakga bilen Ýazgül gelnejäň klasdaşlary, ýene-de Sahyguly bilen Aýnurjany sylap gelen bileje okan, bile okap ýören kursdaş oglan-gyzlarynyň ine ene-atalaram toýumyzyň hormatly myhmanlary, kursdaşlarynyň ejeleri, kursdaşlary siziň üçin, gudalardan gelen myhmanlarymyz üçin toýumyzyň hormatly bagşysy Gaýgysyz Rahymow özüne sazandalyk edýän sazanda ýigitleri bilen dowamly toý mukamlary bilen size hyzmat ederler. Hemmejäňizi men bagşylarymyzyň ýaňlandyrjak aýdym-sazlarynyň dowamynda agzybirlik bilen, şatlyk-şowhun bilen tans meýdançamyza uly hormat bilen tansa çagyryp, bagşylarymyza nobaty geçirýän. Bagşylarymyz baş üstüne nobat siziňki. Thank you.